أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Hormatly musulman doganlar, Allahu tebaraka we taala nobatdaky jumga gününde sogap maksady bilen äden ädimleriňizi öz dergahynda kabul eýläp, hakykatdan-da fi sebilillah Allah ryzasy üçin jumga namazyna gelip we jumga namazynda öwüt-nesihatlar alyp, şol öwüt-nesihatlara amal edip, Allanyň ryzasyny gözleýän bendeler boljak bolup, fi sebilillah ybadat eden bendelerden aýlandyrsyn. We edilýän dua-dilegleriň hormatyna, barlygynyň beýikliginiň hormatyna, älemleriň iki jahanyň serweri, serweri kainat, serdar alam Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi we sellemiň hormatyna biz ejiz we asi günähkär bendäňde günälerimizi afu eýläp, ýurdumyzy, ilimizi, günümizi abat eýläp, Halkymyzyň, il-günümiziň eşretli günlerde ýaşatmaklygy üçin başy maksatnamasy edinip, gije-ha gündiz zähmet çekýän hormatly Prezidentimiziň hem jany sag, başy dik bolup, il-ýurt bähbitli tutýan tutumly işleri rowaç alsyn. Hormatly musulman doganlar, iki juma bäri, ine üçülenji jumamyz ene-ata hormat etmeklik barada we ene-ata hormat etmeýän adama Allah Tagala nähili garaýar, Pygamberimiz Muhammet aleyhissalatu vesselam nähili garaýanlygy barada Aýat-y kerimeler bilen, hadys şerifler bilen iki juma wagyz nesihat edipdik we geçen jumamyzda-da aňarky jumamyzda ene-atanyň çagalaryň öňündäki dogasy hakyny aýdypdyk ýadyňyza düşýän bolsa, geçen jumamyzda-da çagalaryň ene-atasynyň öňündäki etmeli 13 sany borjuny aýdypdyk. Indi bu jumamyzda inşallah ene-ata barada wagyzymyzy jemläp, Çagalaryň ene-atasynyň öňünde etmeli däl on üç sany işi. Şeýle bir on üç sany işler bar, şol işleri etseň, eneň-ataň senden närza bolar, eneň-ataň senden gaty görer diýen gorky bilen aýdylan on üç sany pähim. Şoň üstünde durup geçeris inşallah. We käbir rowaýatlar bilen ene-atasyny närza eden adamlaryň baran netijesini düşündirmäne çalşarys. Haýyrlanarsyňyz diýip umyt edýän. Ilki bilen Allahu Tealanyň aýat kerimesinde öňem aýtdyk, ýene-de gaýtalamaklykda fazylet bar. Ene-atamyz barada näme aýdýanlygy size mälim edesim gelýär. A'udhu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an-ı Kerim'iň 4-nji surasynyň 36-njy aýatynda Wa'budullaha we la tuşriku bihi şeý'en we bil walideyni ihsana. Eý, bendelerim! Siz Allaha ybadat ediň, Hudaýa bir zady şerik getirmäň, Oňa ortak goşmaň, şirk etmäň we ejeňize, kakaňyza-da ýagşylyk ediň. Eneňize, ataňyza ýagşylyk ediň. Sadakallahul azim. Allahu Teala öňem aýdypdyk, özüne ybadat etmeklik bilen deňäp, We özüne şirk getirmeklik nähili erbet bolsa, kafir bolanda Allaha şirk getirýäniň günäsi nähili erbet bolsa, ene-atasyny närza eden adamam şonuň ýaly erbet günä gazanýandyr diýmek many çykýar we ene-atasyny razy bolan adam ybadatgöý adamdan Allah nähili razy boljak, o-da ene-atasyny razy eden adamdan Allah Taala şonuň ýaly razydyr. Ýagny özüni ybadat etmeklik bilen deňäp getiripdir ene-ataňa ýagşylyk etmekligi. We özüne erbetlik edip şirk getirip kafir bolmaklyk bilen deňäpdir, ene-ataňa zulum etmekligi. Bu aýatdan belli bolýar, näçe ybadat etsek edibereli, ene-atamyzy närza etdikmi, Allah saklasyn, günümiz, halymyz gowy däl. Ýene-de şu aýatam okalyň, çünki şu aýatyň esasynda Isra surasyndaky aýdylýan aýatyň esasynda şu 13 sany höküm etmeli we etmeli däl höküm çykarylýar. A'udhu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu ve bil walideyni ihsana. Imma yeblughanna indekel kibara ahaduhuma aw la أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما صدق الله المولان الكريم, الكريم العظيم. Aýat şeýle, Seniň Perwerdigäriň, Rabbyň berk höküm etdi, buýurdy, diňe Özüne ybadat etmegi, ene-ataňyza-da ýagşylyk etmegi, olaryň biri we ýa her ikisi seniň ýanyňda garrasa, olara uf dagam diýäýme, olara azar berme, ikisine-de gözel we ýumşak sözler bilen ýüzlen diýipdir. Sadakallahul azim. Şonuň üçin şu aýatlardanam Pygamber Muhammed aleyhissalatu vesselam netije çykaryp hadis-i şerifinde şeýle aýdypdyr. Eger kimde kim Allah Taalanyň öňünde gazabyna duçar bolmajak bolsa, ene-atasyny närza etmesin. Ene-atasynyň gazabyny Gazandymy, ene-atasynyň gargynjyna galdymy, Allanyň gazaby, gahary şonuň ýanyndadyr diýipdir. Nauzubilla. Şonuň üçin her ediň, ýesir ediň, ene-ataňyzy närza etmäň, ene-ataňyz näme diýse, şoňa görä hereket etjek bolmaly-la. Hadys-y şerifde ýene-de aýdýar pygamberimiz, ene-atasyny ynjydana diýýär, dowzahyň iki gapysy açylar diýýär. Eger zalymam bolsa, ony ynjytmaweriň diýýär pygamberimiz. Başga bir hadys şerifinde aýdýar, hemme günäni Hudaý Taala geçer diýýär. Emma ene-atasyny ynjydan adamyň günäsini geçmez diýýär. We şol adama eýleki günäleri kyýamat gününde azap berjek bolsa, ene-atasyny ynjydyp, ene-atasyny närza eden adama kyýamatda-da azap bardyr we şu dünýede-de illa azap görjekdir diýýär. Ýagny baý bolsa garyp düşürjek ony, abraý bolsa abraýdan düşürjek, sagdyn bolsa näsag etjek. Nauzubilla. Şonuň üçin ene-atany närza etmeklikden gorkaýlyň eziz jemagat. Pygamber Muhammed aleyhissalatu vesselam Cennet diýilýän zat üç sany adama haramdyr diýipdir. Dowamly arak içýän adama Dowamly haram şu aragy içýän adama we deýýus adama. Deýýus adam kim? Namys etmeli zadyny namys etmeýän adama deýýus diýilýär. Aýal doganymy, ejesimi, gyzymy haramlyk edip, erkekligiň şähwetini oýanar derejede geýinip we ýa şuňa meňzeş bolmajak aýal maşgala abraýly bir men musulman diýip Allany bir bilip pygamberi bir hak bilýän adama gelişmeýän bir hereketde gezýän aýal dogany we ýa uýasy bar bolsa, Özüne degişli mähremleriniň içinde bir zenana bar bolsa, aý bolýa-la diýip, bu bu o geýnişi bilen bir erkek zat tapar-ow muňa, namysyna deger-ow, abraý däl-ow diýip namys etmeýän adam, ana şoňa deýýus diýilýär jemagat. Hökman iň erbedini gözläp durmaly däl, iň bäkisem bolubilýär. Ana şol deýýus adama, namys etmeli zadyny namys etmeýän adama, dowamly arak içýän adama we enesini, atasyny ynjydan adama jennet haramdyr diýipdir Pygamber Muhammed aleyhissalatu vesselam. Nauzbillah, şolardan bolmajak bolaýly. We ýene-de biziň biläýmeli zadymyz diýdi jemagat, Pygamber Muhammed aleyhissalatu vesselam şu günümiziň ýaşlary üçin hem bir hadys aýdypdyr. Günümizde agzyna gelen käbir hapa sözleri hamala hapa söz däl ýaly ulanýan doganlarymyza degişli şu hadys. Resulullah aýdýar, ene ataňa sögmek günäi kebiredir. Onda sahabalar şo günäi kebiredir diýende, Ýa Resulallah, enesini atasyny-da sögýän barmy diýip sorasalar, hökman öz ene-atasynyň ýüzüne bakyp, ejesiniň, kakasynyň ýüzüne bakyp, sen pylanyň pylany deýin diýmeklik däl diýipdir. Biri bilen sögüşeňde birine gahar edip, aý sen pylanyň pylany deýin diýip, başga birine sögseň, seň ejeň näme deýin, pylanyň näme deýin diýip, şol adam Öz ejesiniň, kakasynyň ýüzüne seredip sögen ýaly günäsi bardyr. We günäi kebiredir diýip, arak içmek, zyna etmek, Allaha ortak goşmak nähili erbet görülýän bolsa, bu günä-de şonuň ýaly günädir diýipdir Resulullah. Şonuň üçin ene-atany her halükar näme edemizde ene-atamyz bizden närza boljak bolsa şondan gaçyp şony närza etmejek bolmaly. Şul iş etsem enem-atam närza bolar-ow diýen bir zadyň barmy gaçmaly. Bir ody göremizde, şu oda golaýlaýamyza, yssyladyp, ýakyp, bişirip alyp gelýämi? Seň ihsan gözüň nämäni görmeli? Kyýamat mahşer gününde ol gabyrda baramda, şu eden haram işimiň netijesinde meni ot ýakar, Allanyň gazaby ýakar meni diýen gorkyň bolmaly mu'min musulman imanly adamda. Eziz jemaat, Ebul Abbas al-Esem diýilen bir adam rowaýat edýär. Olam Awwam beni Hawşup diýilen Seleflerden birinden eşidipdir. Ol mübarek gürrüň beripdir. Men bir gün diýipdir, bir taýpa myhman boldum diýipdir. Men şol taýpa myhman bolamda, meni bir gorkudan hal bar, iş boldy diýipdir. Näme boldy diýip aýdypdyr. Şol taýpada myhmançylykdakam, şol baran taýpamyň töwereginde bir gonamçylyk bar golaýynda. Günde ikindiden soň bir eşek aňňyrýardy. Mende bir gözüme düşdi. Beh, bu eşek kimiň eşegikä diýen ýaly bir pikirde seredende seretsem, gabrystanlygyň içinden bir gabyrdan gorkuzjak bolup aýdylýan zat däl eziz jemagat. Gabrystanlygyň içinden bir gabyrdan bir öli çykýar. Göwresi adamyň göwresi, kellesi eşegiň kellesi diýipdir. Üç gezek haňňyrýar, ýene-de gabryna girýär. Günde kimde müň şuny ýalak bolýar diýip. Gapdalyndaky myhman ýeri sora muňa aýdypdyr. Hol iýge girip duran enäni görýäňmi diýipdir. Eýleräkde bir iýge girip duran ene bar eken. Görýän diýipdir. Şol oglan şu iýge girip duran enäniň ogly da diýipdir. Onda Mubarek sorapdyr. O näme üçin o hala geldikä? Nähili bolýar bu diýip haýran galanda bu aýdypdyr. O adam diri wagtynda içip alkaş bolup, içgili bolup gelip, apy-tupan tuzuryp, öýündäkilere azar beren ýagdaýda, enesi oňa käýýärdi, Boldy etseň bolmaýarmy şunyňy, arak içmäňi bes edäý indi, abraýdan gaçdyň, sypatdan gaçdyň, Allanyň haram eden zady boldy edindi diýip, yňyrdaýardy ejesi. Bu oglan-da enesine, Bizar etdiň-le eje, eşek ýaly aňňyryp uraýaň, göni men içip gelsem diýip aýtdy diýýär. Şonda ejesi çydaman bir gün, Hä, özüň eşek bolup aňňyrasyň diýip, gargady diýipdir. Ana, olam indi gabrynda eşek bolup aňňyrýar diýipdir. Nauzubillah. Şul zatlaryň manasy hökman gabryň daşyna çykmaklyk däl eziz jemaat. Nauzubillah. Ol gabryň içinde ýaşaýyş Bu dünýe ýaşaýyş bir geldi geçer dünýe. Pygamber Muhammed aleyhisselam näme diýýär? Akylly adam, dana adam şol adamdyr. Ölünden soňraky gününi, gabra girjek gününi we gabrdan direlip Allahu Tealanyň öňünde ýüzme-ýüz durup her bir eden işine jogap berjek gününi ýadyna salyp, şoňa görä halala ýapyşýan adam, ana akylly we dana adam şol adamdyr diýipdir. Akmak we ejiz adam hamala ölmejek ýaly, hamala ýuwlup kepenlenip tabyda mündürilip şol gabra lähede, tüýnüksiz, gapysyz jaýa, garaňky bir darajyk jaýa ertilip taşlanyp gaýdyljak gününi, şol taşlanyp gaýdylandan soňam, Ol Münker-Neker gelip sorag-jogap edip, entäk kyýamat mahşer gününe direlmäkäk, haramlyk eden bolsak, haramlamanyň azabyny nauzubilla, haýyr iş, haýsanat eden bolsak, şoň bir aýyş-eşretini görmek gününi, hamala şol gün ýok ýaly haram işleri dowamly edýän adam bulam akmak we ejiz adamdyr diýipdir pygamberimiz. Şoň üçin şol günümizi ýada salaýlyň we ene-atamyzy her halükar, hadys aýdyp otyr pygamberimiz, zalymam bolsalar diýe geçirimli bol diýe. Dua et, dileg et. Aý meň ejem eýlele, meň kakam beýlele diýme, men içýäle, çekýäle diýme. Ejeňdir, kakaňdyr. Sen Allahdan dile, Allah Taalanyň özi öwredýär. Eý Allahym men kiçikäm maňa nähili mähriban bolan bolsa şu enem atam, sen-de şulara şonuň ýaly mähriban bol diýip dile. Ana şonda Allahu tebaraka we taala senden senden we seniň ene-ataňdan razy bolar. Özi aýdyp otyr, Estaizu billah. Ud'uni estejib lekum. Dua ediň, dileg ediň menden, jogap bereýin size. Şonuň üçin dilegi biz köpräk etmeli. Eziz jemaat, geçen öwlüýälerden Mälik Dinar diýilen bir öwlüýä rahmetullahi aleyh ýaşap geçipdir. Şu adam bir haja baranda şeýle içinden bir dileg edipdir. Ýa Rabbi, şunça Beýtullahyň daşynda haj edip, zyýarat edip ýören adamlaryň hemmesiniň ybadaty kabulmyka? Şu ybadaty kabul bolanlary we bolmadyklary bilip bolmazmyka diýip kalbyndan geçiripdir. Mäliki Dinar rahmetullahi aleýh. Şol gije ýatýar, ýatanda düýşünde melekler gygyrdy diýýär. Şu mahalky haj edýänleriň hemmejesiniň hajy kabul, makbul boldy, Allah Taala hajlaryny kabul etdi, illa bir adamyň hajy kabul bolmady. Ol-da Muhammed beni Harun, Harun Berhi diýipdir. Oýanypdyr, Bä, Muhammet beni Harun diýlen kimkä bu diýip, şu adamyny bir göreýin-le diýip, şoň gözegine çykýar. Şo günem Horasandan. Bär a Beýtulla zyýarata, hajy zyýaratyna gelen kerwen bar eken. Bularyň ýanyna baryp, Berhli barmy içiňizde diýipdir. Bar ana plan ýerdedir olar diýipdir. Baryp şo Berhliler toparyna, taýpasynyň ýanyna baryp, içiňizde Muhammed beni Harun diýilýän adam barmy diýipdir. Olaram bar diýipdir, ýöne ýanymyzda däl. Ol şeýle bir abyz adam, ol şeýle bir takwa adam, gijelerine namaz okap, gündizlerine agyz bekleýän adam. Ol hol harabalyklarda aýratyn bir gonamçylyklaryň töwereginde gije-ha gündiz ybadatda gezip ýörendir diýipdir. Şo tak baraýan görjek bolsaň diýipdir. Mälik Dinar-da haýran galypdyr. Gije-ha gündiz beýle ybadat edýän adam düýşünde-de maň hajy kabul däl diýdi. Näme hikmeti barka diýip, şuň yşgynda-da hakykaty bilmeklikde. Gözleýär, tapsa bir Bir elini kesip, bir goluny kesip, boýnuny asypdyr, öz aýagyna-da zynjyr baglap, namaz okap oturan halynda ýaňky adamyny tapypdyr, Muhammet beni Harun diýilýän adamyny. Ondan muň bilen gabatlaşýar, namaz okandan soň ol, sen kimsiň-aý diýip sorapdyr bu Muhammet beni Harun diýilýän. Bu-da, men Mäliki Dinar diýipdir. Saňa näme gerek diýipdir. Onda aýdypdyr, Sen haj edip ýörsüň welin, men düýşümde Allahu Tealanyň melekleri duýdurdy, hemme haja gelenden hajy kabul, illa şo Muhammed beni Harun diýilýän adamyň hajy kabul däl diýip eşitdim diýipdir. Seniň hajyň kabul däl diýip, muň ýüzüne aýdypdyr. Näme sebäpden seniň hajyň kabul däl? Doganym sen gije-gündiz ybadat daşyňda bir takwa abyt adam diýse, aýdaýynmy diýipdir. Aýt diýipdir. Dogan men bir içge, içegen adamdym, gaty kän arak içýärdim diýipdir. Bir günem şeýle bir içgili halda, aklym, huşum ýiten halda öýe geldim. Ejem-de maňa yňyrdap, sögünip, igenip, içýänime igenipdir. Menem aklym-huşum ýerinde däl, içgili halymda özüm-de daýaw adam, ýanyp duran, alawlap ýanyp duran tamdyra öz ejem alyp oklapdyryn diýipdir şu oda. Nauzubillah. Asylandan soň zenanam aýtdy maňa, Eý, Muhammet, eden işiň näme? Içgili gelip içmän geçen, öz eneňi oda atdyň, eneň ýandy, köýdi, bişdi, kül boldy diýipdir. Şunda şeýle bir eden işime ökündim men alkaş halyma, içgili halyma şu işi etdim, şeýle bir ökündim diýipdir, şu enemi tutup tamdyra iteklän elimi özüm kesdim, boýnuma-da asdym, aýagymam zynjyrlap, indem her ýyl haja gelýän, hajda-da Allahu Tealadan günämiň geçilmekligini dileýän, aglaýa-aglaýa dileýän, dilämde-de şu sözleri diýýän diýipdir. Ýa farikal hemmi, käşifel gammi, ferri hem, ferri, ferrij hemmi, wekşif gammi, wardan ummi diýip dua edýän, dileýän diýipdir. Manasy şeýle, Eý bar Hudaý, gamlary açýan Hudaý, gaýgylary def edýän Hudaý, kynçylygy açýan Hudaý, ýeňledýän Hudaý, meniň gamymy ýeňlet, kynçylygymy ýeňlet we ejemiň närzalygyny menden aýyr, ejem menden razy et diýip, aglaýa-aglaýa dileýän we şeýdip dilänimden soňam 26 sany gul, 26 sany gyrnagy azat edýän diýipdir. Şol sogany enem-atama bagyş edýän diýipdir. Şonda-da sen birinji däl maňa gelip hajymyň kabul bolmaýany aýdýan, eý Mälik diýipdir. Her ýyl gelemde bir Allanyň söýen dosty, öwlüýäsi ýeri gelip, eý Muhammet beni Harun, maňa düşündi Allah Taala bildirdi, seniň hajyň kabul däl diýip aýdylyp dur diýipdir. Onda Mäliki Dinar teşelle kakyp aýdypdyr muňa. Eý, Muhammet beni Harun, eden işiň şol bolsa, içgi içip, ondan aýýaş bolup, öz eneňi, eneňi oda zyňan bolsaň, sen şundan başga güne düşermiň diýip, teşelle kakyp gidipdir. Şol gün düýşüne Muhammet Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem serwer kainat düýşüne girip, Eý Mälik, Allanyň rahmetini näme üçin adamlara gysganýaň? Näme üçin adamlary Allanyň rahmetinden näumyt edýäň? Halbuki Allah Tagala onuň bu edýän azabyndan günäsini geçdi. Ýöne dowzah odundan şu dünýäň gününden üçje gün dowzah oduna ýanmaly diýipdir. Üçje gün dowzah oduny ýananda şunuň şu azabyny ýerine gowşurmak üçin munuň şol enesine oglunyň çeken şu üç günki azabyny dowzah odundaky azabyny görkeziljek we ol enesi-de oňa ajap, gynanyp, razy boljak, soňra onuň günäsi geçip dowzahdan çykaryljak diýipdir. Näme üçin sen ony näumyt edýäň diýipdir. Näme üçin Allanyň rahmetinden umyt etmez ýaly edip oňa beý diýip aýdýaň diýipdir. Käýäpdir Mälik Dinar hazretlerini. Eziz jemaat, rowaýatdan belli bolýar. Allahu Tealanyň rahmeti çäksiz, kän. Günä geçgüji sypaty, rehimdar we merhemetli sypaty gahar gazabyndan has kän. Auzubillahi mineşşeýtanirrajim. La taqnatu min rahmetillah. Meniň rahmetimden näumyt bolmaň diýýär. Ahyr rahmetinden umydygär näumyt bolmaly däl, rahmetine umydygär bolmaly. Ýöne ahyr bir zat sebäp edip rahmet edýäle diýip harama ýanaşaýmaly däl eziz jemaat. Üç günjük ýanypdyr, bir günjük ýanypdyr. Dilli aňsat. Adam aleyhisselam ýerde ýaşap uranda, ilki gyş düşüp uranda, ilki gyş düşüp uranda, ilki ömründe ýerde ýaşap urap, sowuk diýilýän zat duýup uranda, ýylylyk isläpdir Rabbimden. Şonda Jebraýyl aleyhisselam Allah Teala buýrupdyr, bar dowzahyň sakçasyndan bir ýylylyk, azajyk bir ýylylyk alyp-da ýere ert diýipdir. Ert Adam aleyhisselam ýylansyn diýipdir. Onda Jebraýyl aleyhisselam baryp dowzahyň sakçasyndan künji ýalak dowzahyň odundan bersene, ýer şarda Adam bilen Hawwany ýylatmaly diýip aýdýar diýýär. Onda sakçysy näme diýýär? Eý Jebraýyl aleyhisselam, näme ýer durşuny eretjek bolýaňmy diýýär diýýär. Künji ýalak ot ýeri ereder barmaka, men saňa zerre ýaljagyny bereýin, ýeriň köp bölegi suwdur, her suwa Suw diýýän bu görýän ozuraňyz eziz jemaat, okean, ýerden hem kän bolan umman. Şoňa sokardyň gaýnar, sokardyň gaýnar, şeýdip öçürilen halda ert diýipdir. Öçürilen tüsseläp duran halynda. Ol tüsse dowzah odunyň zerre ýaljagynyň dünýäň ýüzüniň suwuna öçürilen tüssesi, tüsse haly biziň görýän tanaýan dumanly tüssämiz däl eziz jemaat. Biziň tanaýan odumyz şol tüsse. Şol tüssesine, şol oda gaýnan suw üstüňden dökülse nähili hala gelýäň, nauzubilla. Ajy çekeňakmy? Nauzubilla, tam dowzahyň özüne ýanmaly bolsa, birje minut bolaýsyn. Allah Teala'nın özi aýdyp otyr. Rabbena atina fid dunya hasana. Dilemäni öwredýär. Eý Allahym bu dünýäni hasanat bilen aýlandyr. We fil ahireti hasana. We o dünýäni-de hasanat bilen, gowulyklar bilen aýlandyr. Indi şu dünýäň hasanat bilen dilediň, o dünýäň hasanatyny dilediň, gowulygyny dilediň, iki dünýäň gowulygyny dilediň, durubermeli dälmi? Allah Teala'ň özi öwredýär ki bu dogany duruber diýenak. Wa qina azabannar. We sakla bizi dowzah odunyň azabyndan diýip soraň diýipdir. Özi öwredip otyr. Bu dünýäniň o dünýäniň gowulygyny dile, indi bu dünýäň o dünýäň gowy bolsa, iki dünýäň jennet gowulyk bolmaly dälmi? Şonda-da dowzah odundan heder edip, dowzah we ky, ky diýmek sakla diýmek diýjek. Sakla bizi dowzah odunyň azabyndan diýip dilemenlenip özi dilemäni öwredipdir. Şonuň ýaly şiddetli erbet zat bolansoň şeý diýýär Allahu Teala. Şonuň üçin Allahu Tealanyň gazabyna duçar bolmajak bolsak, şol Allany närza edýän işlerden gaçaýlyň eziz jemaat. Indi wagtymyzam gysga, şu 13 sany enemize atamyza etmeli däl işleri sanaýlyň. Şeýdibem inşallah wagtymy tamamlarys. Bismillahirrahmanirrahim. Şu üç jumga eziz jemaat aýat hadys ene-ata barada näme aýdan bolsak şondan çykan netije şu 13 sany et, geçen juma aýdan etmeli zatlarymyz we şu häzirki aýtjak etmeli däl zatlarymyz. Birinji, gaty ses bilen eneň-ataň bilen gepleşme diýýär. Uly sesde gygyryp gepleşme eneň-ataň bilen. Ikilenjisi, eneň-ataň geplände onuň gepini kesip sözüni bölme diýýär. Üçülenjisi, eneň-ataň rugsat bermese çykyp gitme hiç ýere. Gije-gündiz kä oglanlar bar, onda häzir bir sagatdan bir ýerden gelýän diýip, o Allah saklasyn, iki-üç çenli nirede kaňkap ýöreni belli däl, gowy däldir diýdim. Şu aýdylýan zatlarda eneň-ataň oturan ýerinde saňa gargamasa-da, närza bolsa şol işiňden, Allah Tagala senden närzadyr. Allany närza etmejek bolsaň, eneň-ataňy razy et. Eneň-ataň razymy, Allah senden razydyr. Eneň-ataň ukusyny bozma diýipdir. Zerur bolmasa, eneň-ataň tuzuryp, biderek zat üçin eneň-ataň tuzuryp, ony bimahal etme diýipdir. Bäşinjisi, aýalyň ogul-gyzyny eneň-ataňdan eý görme diýipdir. Eneň-ataňy bir gyra goýup, aýalyňy, çagalaňy ondan eziz görme diýip, ilki eneň-ataňy goý, çünki sen onuň balasy. Seni öz çagasy, sen öndürdi, ösdürdi, sen öz çagalaňdan hem eneň-ataňy eziz görgün diýipdir. Altynjysy, öz halamaýan zadyňy edäýseler, nämä beýtdiň diýip, olary gygyrma diýipdir. Aý bir halamaýan zadyň bolsa, nämä beýtdiň aýje, nämä beýtdiň kaka diýip gygyrmaly däl, eje jan beýtmelem däl ekeniň-dä, bu gowy däl-ä, günä iş-ä, kaka jan beýtmelem däl ekeniň-dä diýip ýumşaklyk bilen aýtmaly. Ýedilenjisi, eneň-ataň ýanynda. biderek gülme, samsyk samahyllap eneň-ataň ýanynda gülüp durma, hormat goý olara. Dost-ýaryň ýalak edip durma olara diýipdir. Olar seni söýse-de. Eneň-ataň öňünden alyp iýme. Ýagny eneň-ataň bir zat iýip duran bolsa aç halynda, sen hem nebsi goýup onuň elindäkini, öňündäkini alyp iýme diýipdir pygamberimiz. Ha, dokuzynjysy eneň-ataňdan, eneň-ataňdan öňürti hiç ýerik, hiç wagt tagam datma. Saçak alyndymy, nahar alyndymy, Bismillahirrahmanirrahim, hany alyberiň işdäňiz açyk bolsun diýip, eneň-ataň başlamasa, özüňden uly başlamasa, tagama el uzatma nahara diýipdir. Onunjysy, eneň-ataň ýanynda uklama diýipdir, rugsatsyz. Kakajan, ejejan, men bir ýadaw gyşaraýjak diýip rugsat al, ondan gyşar, olam hormatdyr diýipdir. On birlenjisi, eneň-ataň ýanynda aýagyňy uzyn salyp, biedep edip oturma. Ezizim aga, şunda bir zat goşasym gelýär. Bir musulman adam, bäş wagt namazly adam tomusda ne öňümizde kän şortuga girýär oglanlar. Dizinden ýokary. Bolýan däldir ezizim aga. Aýal adam owradyny görkezeni nähili haram bolsa, erkek adamyň hem diz çanagyndan aşak bir tutum şondan ýokarda görülse owrat ýeri e, bagyşlan owrat eýleki owrat ýeri açylan ýaly günäsi bardyr. Eneň ataň ýany aýagyňy uzyn salyp ýarym ýalaňaç oturmak dogry däldir. On ikilenjisi, eneň-ataňdan öň hereket etme. Näme etseň, ilki eneň-ataňy etdir, bismillah diýip, eneň-ataň patasyny al, ondan öň öz başyňa hereket etme diýipdir. On üçülenjisi, ene-atasyny ynjydýan adamlar, ene-atasyny ynjydýan, ene-atasyny närza edýän adamlar bilen gatnaşma, oturyşma, turuşma diýipdir. Çün ene-atasyny ynjydýan adama Allah Tagalanyň gazaby duçar bolup durýandyr. Sen-de olaryň ýanynda hamana olaryň ene-atasyny ynjydýanlygyny dogry görýän ýaly gezme diýipdir. Ýa-da ene-ataňy ynjytma diýip öwret, ýa-da gaçgyn ol adamdan diýipdir. We ahiru da'wana enilhamdülillahi rabbil alamin we sallallahu taala ala hayri halqihi Muhammedin we ala alihi we ashabihi ecma'in tayyibin tahirin we ala sa'iril enbiya'i vel murselin. Allahumma arham jemi'a ummet Muhammedi ya Rahim ya Rahman. Allahumma salli ala Muhammed we ala alihi ve sahbihi. Rahmet Allah. Jümle ümmet Muhammed.